38-nji jelese Ders-i Fykh Muýesserden. Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Elhamdülillahi wel minnet dersimiz barygly namazyň üstüne. Namaza girmäkäk bir si zatlar raýat etmeli, ta ki biziň namazymyz näme bolsun? Dogry bolsun. O 40 fardyň özünde-de bar-a, Eý berader şygyrda 40 fardaýyn ýat bil, her kişi ony ýat bilse ahyr öýün abat bil. Ýedi iman, bäşi yslam, 12 farz namaz. Namazda näçe däne farz bar? 12 däne farz bar. Altysy daşynda, altysy içinde. Bäzen daşyndakini ýedi-de etýärler ýene. Şu suratynda şartaý sihhete namaz. Derince çizhaýz ki der haýgate namaz dahil. Bu namazdan ne? Ýöne näme diýýär? Welikin inçize bir sihhete namaz lazym. Sen namazyň dogry boljak bolsa, öňçe sen şeraýytlary, zatlary raýat etmeklik gerek. Bir bir ki eger ýek ýaz inçize fawt geldi, çiýan namazyň girmäken bärde raýat etmeli alty däne zat bar. Şunuň birden biri dogry bolmasa, namaz sehini mişebet. Ve in çizha benam şertay namaz nami demişeben ki cem'en name şiş ta şerten etti. En öde suratına bolýar misal duruň. Seni bir däne şereket sen näme etjek bolýar? İstihdam etjek bolýar. Şereketiň içine girjek bolsaň, şereketiň daşynda öňçe sen bir şey şaraýaty raýat edip barmaly. Eger sen şu şaraýaty raýat etmeseň, sen şereketiň içine salmaýarlar. Ez jümle näme? Sen uniformyň bolmaly. Ez jümle näme? Sen atyr urulja bolmaly. Ez jümle näme? Sen emmanyň görnüp durmaly. Ez jümle sen emmanda nejasat bolmaly. Ez jümle şu suratynda bar ahim sen niýetiň bar ahim sadyklygy belli bolmaly. Ez jümle wagtynda gelmeli. Şuňa meňzeş. Ez jümle baryp da kartda vurmaly. Ýani sen bir şerekete girjek bolýarsyň, sen şu dada girmeden öňçe bir şeraýatlar bar. Sen şolara raýat edip içerik girip başarýarsyň. Raýat etmeseň, wagtynda gelmeseň salmaýarlar. Namaz wagtynda bolmasa bolana. Namaza niýet gerek, oňa da barjak bolanda sen öňçe baran karnamaň dogry bolmaly, ýogsa eltmeýärler seni. Namaza sen awratyň örtügli bolmaly, o taýda şeýle, uniforma mana hem şerekete geýmeseň, sen salmaýarlar içeri. Şu suratynda. O içerik girjek bolsaň atyr urulja arassaja bolmaly. Eň şu suratynda labas zadyň napak bolsa namaz okyp bolmaýar. Eň şu suratynda namaza biz girjek bolsak, namaz başlajak bolsak, namaz başlanmazdan önce bir şeraýat bar. Şu şeraýat raýat edilmeli ta namaza biz bar hem içerik girip-de Allahu Ekberimiz dogry düşer ýaly. Awalky näme taharat diýipdir. Pes onda namaz tähretsiz dogry bolmaýar. Tähret nämeden bolmaly diýipdir. Tähret diýipdir, hadesi asgar, hadesi ekber diýipdir. Peşew dehretden de sen arassa bolmaly. Ýani bar peşew, ýani dehret gylygja bolmaly. We iniňde haram da bolmaly. Hadesi asgardan menzur şu, hadesi ekberden menzur ol. Ini haram bolmaly bir adam namaz okuyacak bolsa. Ini halal da bolmaly, ýene dehretlije bolmaly şu suratynda. İkilenci näme? Bedene namaz gözar ez necaseti kızın bakşudan şede pak bu da başat. Emmani Nejasat bolmaly, emmany arassa bolmaly. Bir siri bäze nejasatlar emmany degýär, şerigat maaf edipdir. Ez jümle näme? Sen keçe, keçe haram bolýar, haly haram bolupdyr. Osam jorap bilen ýörüp barýarsyň. Om oglan uşak suw döküpdir. Bu da ol haram keçe. Oň sen jorabyň şeýle suw degýär da, şo nejis bolup, nejis suw degipdir da. Şo halal däl. Alakan sykyp görýärsiň, dammasa şerigat şony maaf edipdir. Pes onda ikinji merhelede Hadesi esgar, hadesi ekberden soňram bedeniň-de nejasatdan pak bolmaly. Eger eýýämden bir nejasat degipdir, şerigat ony maaf edipdir, oň muşkili ýok diýip aýtjak bolýar. Ondan soňram näme? Jama egin-başyň arassa bolmaly. Egin-baş da kamil arassa bolmaly. Eger eýýämden namaz okaýandan soňram ýa namaz okajak boldugan bir entejik bir zat degipdir, nejis ýöne şerigat maaf edipdir ýöne. Emma gan haram zat, emma çybynyň gany Sen köneňe degen bilen zat eden bilen onda bir muşkil bolmaýar ýani şu suratynda. Hop bu bir gürrüň. Ondan soň näme? Mekan durjak ýeriň pak bolmaly. Hawa. Ve der pak giden mekan näme? Iki aýaň durjak ýeri, iki eliň, iki dyzyň we maňlaý zadyň bar, kamyl şu jaýlar näme bolmaly? Arassa bolmaly. Ýani duran ýeriň arassa bolmaly diýende fakat şu duranjy iki aýaň jaýy de. Belki kamyl sen seçje seje etjek jaý näme etmeli? Şu arassa bolmaly. Biz onda awalkysyndan geçdik. Awal başdan näme boldy? Şeýle-şeýle namaza tähret gerek. Tähret nämeden? Hadesi asgardan, hadesi ekberden. Egin-başyň arassa bolmaly, bedeniň arassa bolmaly. Şu suratynda bar ahim şu zatlar gerek. Ikilenjiden näme? Puşiden awrat. Namaza awratyňy örtmeli. Awrat ardan gelýär. Ýani utanç şony kökezmeklik diýip aýtdyk. Pes namaz bedene puşiden awrat der hengam wujudy gudrat ber puşiden seýhin is. Eger bir adam bar hem emmany örter ýalak, awratyny örter ýalak egin-baş zady bar, şu bola-bola ýene-de bar awratyny örtmese, oň namaz okamaklygy hükümden başlamaklygy dogry bolmaýar. Awrat nirden nirek ony özi aýtjak ýöne. We gerekli diýipdir ki, awraty şahsy namaz guzar, az ibtidaý dahyl der namaz ta hengam faragat azan näme? Puşide başat. Sen awratyň nagadyr örtügi bolmaly, namaza girip başlamazdan öň ýanyna ta ki näme namaz töketýänçä sen awratyň örtügli bolmaly. Ene diýipdir, eger çynança ýek çarym oz gabla dahyl der namaz berehne bud, namaz munakat neşedi. Bir ozwla bolýar bedeninde, şu ozwyň dörtden biri sen namaz başlamakan görnüp duran bolsa, onda bar sen namaz namaz bolýar, köne başlap başarmaýarsyň. Hamana öde buduň bir ozw. Dyzyň bir ozw. Homşada garnyň şeýlesi bir ozw, biriň bir ozw. Haýsy ozwyň dörtden biri görnüp durupdyr. Sen de namaz başlanmadyň, ama dyzyň görnüp durupdyr, kamil. Pes onda sen namazy başlamaklyň ştada dogry bolmaýar. Şo suratynda. Ondan sonra ýene bir gürrüň aýtýar. Eger çynazy ýek çarym ozul gabla dahyl der namaz berhem ot. Hop, bula gürrüň. We eger ýek çarym oz der esnay namaz we muddet eda kerne ýek rukun berhene gerdi. Bu tada bir gürrüň aýtýar we de sen indi namaz okuyacak bolup başladyňda sen namazyň kamil awratyň örtügilmişdik. Ondan birdenne ýel gelipdir. Sen bir ozwyň dörtden biri görnüpdir. Hama zenana namaz okyp du. Ýel gelakam näme etýär? Elini ustasyn malakam ýeňiş tak getiraýa. Şo suratynda. Ýa ýel çalgýakam saçyn malakam näme etýär? Bir mundan kökedaýa. Osam şol görünmeklik bir rüküni bitirmek mygdarsy açyk dursa, Seň namazyň namaz bolmaýar. Emma ondan az bolsa muşkil ýok. Bir rükün näme mana rükuň öz üstüne Subhan Rabbiyel Azim diýýäň. Sejde üstüne Subhan Rabbiyel A'la diýýäň. Ýani bir rüküni eda etmeklik mygdarça şol açyk dursa, şonda seň namazyň namaz bolmaýar. Emma näme etdir? Zenan namany ýer guraky bir lähzeden görnüpdir bilýäň. Bir lähze gördi, bu da ýapypdyr. Pes onda munda irady ýok. Ýa birden-de erkek adam bar, namaz okyp durka derýa kenarynda bir zat degmaşy ýokmuşdyk. Dyzy bir lähze görnüpdir. Emma çalanjak ýapypdyr. Pes onda bu suratynda namaz dogry bolýar. Meger bir suratynda açyk galypdyr, bir rükn eda etmeklik mygdarça, ruku etmek mygdarça, sejde etmek mygdarça, pes onda şo suratynda o namaz dogry boljak däl diýen. Şony aýtýar we we eger ýek çarym ozw der esnaýe namaz be muddeti eda kerden ýek rükn berhna gerdit namaz batyl şodas. O soram awrat aýdypdyr. Erkek adamyň awraty göbeginden ta intaýy zanu. Pes zanuý mert awrat est. Ber halafy naf ke awrat nist. Göbek awrat de. Emma göbegiň şu tökelenji ýerinden ta diziň etegine barynça näme? Awrat şo. Ondan şo taýdan bäzden jawan ol sorýar, futbol gözlemek dogrumy? Ha futbol gözlemek çünki şoň awraty görnüp dur. Şo taýdan näme etýär? Şol adam günäkär etýär. Şo taýdan şol hem dogry bolup başarmaýar adam. Ýöne syryna dogry sen günäň ýagny märezinda bolup dursun-da, günä sen hakga şular ýakyn gelýärsiň, şondan göwräňi çekmeklik gerek. Şonuň olar nädip gezip ýör şu top oýnaýarlar diýende, nefer bir top alyp oýnabilmeli-dä, 22 nefer bir topyny ýörtüp gezip ýör şonda diýýär. He, 22 nefer bir topyny ýörtüp gezip ýör. Näme gerek şo? Nefer bir top almaly, eline ýörtüp gezdirmeli näme? Ondan utany näme, utdurany näme şo, hi? Şu bir utupdyr, bir utdurdy. İran utupdyr hama, Pers polis utupdyr. Utany ne, utmany ne? Sana bir ýar girenak jübiňe, he? Şonda näme peýda bar bize? Öwrenişipdiris-dä bilýäň, öwrenişipdiris. Bihud bihud zatlar bar ahym. Kitap okymaklygyň lezzeti bizde galmapdyr, zikr etmekligiň lezzeti ýok, Kuran okymaklygyň lezzeti ýok. Şol bir bihud peýdasyz zatlar bilen üns alypdyrys. Bu gün ony terk etmeklik bar ahym. O gara zalym tirýekden näme bize gyn bolagly. Ondan soň näme? Awraty keniz diýipdi ki, bu atky keniz ýok indi. Keniziň awraty şu erkek adam ýalak, ýöne garny da bar, arkasy da bar, o da üstünde bu atky keniz ýok. We zenananyň awraty näme? Külli beden awrat, meger şi iki däne goşaryndan bäri we iki däne aýagy bar, topugyndan etek. Fakat şu awrat däl. Galan ýerlerine namazda kamyl awrat. Onuň şo suratynda ol awratyň gürrüňi, hejabyň gürrüňi aýra, awratyň gürrüňi jüdägäne mesele. Awrat namazyň gürrüňi, hejap daşary çykanda oňa habardar bolmaklygyň gürrüňi. Hop, Allah tebarek we taala towfyk bersin, kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.